Her halkyň özüniň milli gymmatlyklary, däp desturlary, egneşikleri bolýar. Gadym halkymyz öldürden sunwat eserlerini diňe bir daşky görnüş boýunça däl eýdem tebigat bilen aýrylmaz baglanyşlykda döredipdir. Munyň şeýledigine dörli görnüşli aýdymsaz gurallarynyň we beýleki önümleriň ýokul hil derejesinde öndürilmeginiň köp ýyllyk tejribesi şaýatlyk edýär. Yurdumyzyň ähliýerlerinde bolşýaly daşawul guratynda da ata-babalarymyzdan bize miras galan bu ajaýyp saz gurallaryny ýasamak bilen meşgullanýan tejribeli ustalaryň bir näçesi bar. Dutar halkymyzyň iň gadymy saz guralarynyň biri bolup durýar. Milli aýdymsaz sungatynda münasip orun tutýan büýük saz gurallary häzirki döwürde de meşgullygyny ýitirmän gelýär. Atly bagşylaryň we olaryň şäherçileriniň toý bayramlarında dutar gyzagy ulanmak bilen ýerine ýetirýän aýdymlary, destanlary uly höwes bilen diňlenilýär. Yurdumyzda halipa şäherçilik ýoluna ulunç berilmegi zehinli bagşylaryň hatarlarynyň barha artmagyny üçin edýär. Şonuň bilen bir wagtda munyň özi dutar bilen gyzak ýasaýan ustalaryň işleriniň ähmiýetini artdyrýar. Häzirki wagtda dutar ustalary welaýatyň iň hormatly hünärläriniň biri hasaplanýar. Olaryň ustatlyk bilen ýasaýan dutardyr gyzaklary bagşylaryň öz ustatlyklaryny ýol açyp görkezmekleri üçin giň mümkinçilikler döredýär. Güleşli diýarymyzyň bede wagty ötüşleriniň wasbyny ýetirýän meden çykyşlarda dutar saz gurallary ulanylýar. Bolsa asyrlaryň dowamında türkmeniň hemrasy bolan dutaryň häzirki wagtda da gadyr gymmatynyň eýtilmeýändigini görkezýär. Şonuň üçin hem dutar ýasaýan ustalary ýylat arasyna uly hormat goýulýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň taýsy tagallalary bilen barha kämilleşýän milli mirasymyzy, medeniýetimizi, sunwatymyzy çäksiz sarpa goýulýar. Türkmen halkynyň milli medeniýetini dünýä ýaýmakda bugünkü günde ägirt uly işler durmuşa geçirilýär. Dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sunwatynyň UNESCO-nyň adamdadyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli hataryna girdilmegi gadymy halkymyzyň nusgalyk medeniýetiniň häzirde şenli dawaralanýandygynyň subutnamasydyr. Olar milli saz guralarymyzy, milli medeniýetimizi we sunwatymyzy uly tarafa goýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzy, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzy tüýs ýürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar.